On dördülenji jelese terjimeýi Kuranymyzdan Elhamdülillahi Rabbil alemin We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Geçenki jelesäň dersi bilen ondan owalky jelesäň dersi Allah teberek we taala Rabbymyz Halyk-u Malyk Razykymyz Ýa Beni Israil diýip ýüzlendi. Ysraýyl kimiň lakaby boldy? Ýakup alaýhyssalamyň lakaby boldy. Ýa Beni Ysraýyl diýip aýtdygy, Ysraýylyň manasy näme boldy? Abdulla boldy. Otam eý Allanyň bendeleriniň oglanlary diýip, Allah teberek we taala şo zamanda Mekgede, hasdan has Medinede ýehudiler, mesihiler ýaşaýarmyşdyr. Hasdan has ýehudiler ýaşaýarmyşdyr. Otam şo ýahudylar Musa aleýhissalamyň kowmundan Ýahuda näme ýahud diýipdirler bilýäňmi? Şon din Allatagalaň ýanynda bir din-dä bilýäňmi? Din başga bir din däl. Inne dine indallahi islam. Yslam diýenleri baş goýmaklyk, baş eňmeklik, boýun almaklyk. Otam olara näme ýahudy diýipdirler? Şo innellezine hadu. Hadu diýeni reja'u, öwrülenli diýerler şolara. Nämeden öwrülipdirler? Gusale perestiden öwrülipdirler. Ýahud diýdigi toba edildi diýen mana bar. Hadu, ýahud diýenler toba edildi şolar. Nämeden toba edipdirler? Gusaleperesti ýagny adana elah, mabud diýmeklikden şolar toba edipdirler. O şo mebna bilen ýahud, ýahud galypdyr şolaryň adynda. Ýa mesihile-de şeýle. Mesihiniň-de dini, Hezreti Isa aleyhisselam dini yslam. Emma olara mesihi diýipdirler. Şu Isa Mesih-de şoň adyna goýlupdyr. Ýa Nasara diýilýär. Nasara ýagny kömekçile diýip aýtdygy. Inna Nasara, biz barahyň kömekçi diýip aýtdygy. Şo taýda at goýlupdyr-da. Ondan bular şo taýda ýehudiler Medinede köpden köp ýaşap geldiler. Hudy Medine Munewweräň öz daş-töweregi üç däne ulakan galaelary bar. Hawa, ohm şo taýda Allah teberek we taalanyň eradasy şuňa bolupdyr ki, şolara-da nesihat berilsin. Şola-da dolansyn. Şola-da yzyna gaýtsyn. Nämeden dolanmaly? Muhammet aleyhisselam iman getirmän durlar. Kurany kabul etmän durlar. Hop, o şo zamanda berlen nesihat şolara nesihat bize näme bar şunda? Näme Hudaý Teala Teala şuny Kuranda getiripdir. Näme üçin Kuranda getiripdir? Çünki şolara berlen nesihat bize nesihat. Peygamber aleyhisselamyň mübarek hadysynda gelýär, "La tettebi'unne sunanellezine min qablikum." Gat'an eý ummeti Muhammed diýär, siz geçenkileň giden ýoluna siz-de gidersiňiz diýipdir. Öz ummatyna şo zamanda Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Letettebi'unne sunenellezine min kablikum. Gat'en siz awalky geçen ummatlar bar, ýehudiler, mesihiler. Şu geçenkileriň yzyna siz-de düşersiňiz diýipdir. Näme bolup düşmeli? Şibren bi şibrin. Garş bi garş şolaryň yzyna düşersiňiz diýipdir. Näme edende bolsa. Zira'an bi zira'an. Gez bi gez şolaryň yzyna düşersiňiz diýipdir. Hatta lew dakhalu hujra zabbin Eger şola bir geçemen, susmar diýýär parsy, zap diýilýär dämi arap dilinde, geçemeniň-de deşigine şo ýehudiler, mesihiler geçenki ummatlar giren bolsa, siz-de şo deşige girersiňiz diýipdir. Osam, Kulna ýa Resulallah, ýa Resulallah, maksadyň kim diýipdir-da, şu geçenkile, geçenkile diýip aýtýarsyň, Geçenkiniň yzyna düşersiňiz, şolaň düzgünine görä taby bolarsyňyz, şolaň eden günälerini siz-de edersiňiz, şuporun bolarsyňyz diýen kim ýa Resulhuda, El-Ýehudu we-Nesara, Ýa Resulhuda, menzuryň ýehudylar, mesihilermi? Femen diýipdir. Onda kim onda diýip diýýär-de. Ýani wede Allah teberek we taala şu wagt şo sada şola berlen nygmatlar aýdylýar, şolaň eden halaplaryny aýdylýar, şolaň eden ýalňyşlaryny aýdylýar. Şolarda bolan manahyň gyşyklary aýdylýar. Näme üçin aýdylýar ki, eý ummeti Muhammet siz habardar boluň, şola ýehudi bola-bola azdan köp nagydyr ha pygamber gelipdir şolaň içinde. Siziň ýekeje birje pygamberyňyz bar. Olaň köpden köp pygamber bolmaklyklary şolaň içinde, köpden köp şolara nygmat sylag berilmekligi şolary Allatagalaň azabyndan gutarmady. Eger siz-de şolara görä bolsaňyz, şolaň ýoluna gitseňiz, siziň-de başyňyza bela gelipbeti diýip aýtdy. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Şu geçeňkileň ýoly. Kesen şu günki günde ştada Allah tebarek we taala şolara nygmatlary ýatlaýar. We awfu bi ahdi diýýär Allah taala. Men Allah size söz etdim, şo sözümde duruň diýýär-de. Beren sözüňiz bar, şo sözüňizde duruň diýýär. Şu wagt biz-de her gije söz berýäs. Iýýäke na'budu. Ýa-da biz fakat seň ybadatyňy etýäs. Ihdinas-syratal mustaqim ýa-da bizi dogry ýola salaweri. Gaýril magdubi aleýhim ýa-da bizi ýehudileriň ýoluna salmaweri. Özi söz şi. Ämin ýa-da kabul edeweri. Ondan we nahlau ýa-da raha etjek. Düýbünden üzjek, gonetdöke terk etjek kimi? Men ýetürk ýaly saňa her kim ters bolsa. Ewfu bi ahdi. Ýagny eý bendeler maňa söz berdiňiz. Siz-de şo sözüňizde duruň diýip aýtýar-da. Bize-de şo söz bar. O hem Hudaý diýýär, Ufi bi ahdikum. Men hem sözümde durjak diýýär Hudaý taala. Wa iýaýa farhabun. Allah taala has menden gorkuň diýýär. Şu wagt ummeti Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, şu wagt şu türkmen il aramyzda kimden gorkýarlar? Kimden gorkýarlar? Halkdan gorkýarlar. Ilden gorkýarlar. Halk näme diýer, il näme diýer. Halk näme diýer, il näme diýer. Eýni şolaryň başyna gelen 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 bela, eýnem biziň başymyza geldi. Wa aminu bima anzaltu musaddikan lima ma'akum. Ine Kuran inipdir, şoňa siz iman getiriň diýýär. Tassyk ediň diýýär. Sen şu günki gün adam musulman nagadar ha zatlary Hudaý hakda näme etdi bilýäňmi? Inkar etdi. Wa la tekunu awwala kafirin bih. Başdan kafir bolan bolmaň şoňa diýýär. Wa la teşteru bi aýati semenen kalila. Meň şerigatymy dünýä satmaň diýip diýýär. Şu gün bir öz familiýamyzdan Bir jawan oglanyň halyndan habarym bar. Ýakyn el garyndaşlarymdan ki. Osam oň zenanasy ugurdaş bolmady. Ugurdaş bolmady. Osam hulasa bir çyk gitdi. Om arada habar aldym. Näme habar? Onda agam sary habar şeýle diýdi. Näme etdiň diýdim. Onda men şoňa hijab aýtdym. Sakgal goýjak bolýan. Halal-haram aýtdym, mährem-namährem aýtdym. Onam näme boldy? Kabul etmän çykyp gitdi diýýär aýalym öýden. Hop, enesi bar, atasy bar, aýtmadyňmy? Olara-da aýtdym. Olar-da gyzyň tarapy diýýär. Baryp oturyşdym diýýär. Maňa köreken sen beter mezhebi diýdiler diýýär-de. Beter mezhebi diýdiler diýýär-de. Her bir musulman mezhebi. Şeýle. Arada biziň bir Kanabada şu bendere garşyn bir maşyn tutup gidende, osam Kanabada zenan oglan uşak yzynda, kary ogully öwünde, osam ol zebti ýakypdyr ha. Osam oň nänesi ogul şoňa söndür diýip aýdypdyr. Oň o da gaýranda haýyş etýän şi däňňür-düňňüriňi gyjak dutar gitaryň söndürasaň diýipdir-de. Hä, şeýle niýe bally, hä, siz mezhebi niýe diýip diýe. Hom ol oglan beter owadan jogap beripdir. Biz musulman diýip diýe. Hä, musulman niräk baragly öte tär. Mezhebimi sen diýe. Sen musulman näme sen ahym ki? Şuny haram edipdirler, mezhebi näme? Näme manasy bar şoň? Sen mezhebimi diýip diýe. Biz mezhebi däl, biz musulman biz. Her bir musulman da mezhebi. Her bir musulman baýat mezhebi bolmaz. Biziň Kuranymyz bar, biziň şerigatymyz bar. Biz kyýamata imanymyz bar. Ölensoň dirilmeklige imanymyz bar. Ebedi bir ýaşaýyş bar. Tökenmek ýok oňa. Şu azajyk ýaşaýyş beripdirler. On bäş, on alty, on ýedi ýaşa näme etýäniňi-de bileňok. Ha bilýäňmi? Ondan soňra-da palança ölenjek diýip gezýärsiň. Soňra-da öýjän saljak, gyz çykarjak, ogul çykarjak, sakgal saç agartjak, eden işiňe tak-da gitýärsiň. Biz musulmanmyz. Her musulman-da mezhebi-de bilýäňmi? Mezhebi mesele näme manasy bar? O zaman hawa näme forum boldy? Onda şeýle şeýle indi zaman gir berdi diýe. Hawa, sen gyzymyzy alyp gitjek bolsaň, bi mezhebi bazylardan el çekmeli. Ýani mezhebi bazy näme şerigatdan diýip aýtdygy-da. Onda sen näme etdiň? Men durdum diýdi. Wagtny wagtny hawa näme forum? Däneni ak heniz diýdi. Onda men oňa istikhara oky den diýdim. Istikhara oky diýdim. Hyýalda men şony çatlatmaklygyň birden oglançyk-da bardy-da. Ýa-da şu maňa haýyrmy ýa şermi? Ozam ýaňy bir aý ýarymda habar alman şu gün ýaňy ikindi agşam alny habar alamda nätdiň inim sar diýdim-de. Onda agam aýryşmaly boldum diýdi. Men oňarypdyryn diýdim. Ke diniňi dünýäňi satlapdyrsyň diýdim-de şoňa. Indi aýalyň diýenini etjek bolup şerigata ters, halka görä boljak bolup şuňa şerigaty pula satma diýerler-de näme diýerler şuňa. Men ajap oňaryp durun keren diýdim, Ve la teşteru bi aýati semenen kalile. Meň şerigatymy dünýä satma diýýär Hudaý Tagala. Meň şerigatymy dünýä satma diýýär. Haýsy bir ýerde biz şerigatyň hokmuny basmyrlap-da öz nebsiň islegine ýetjek bolup şoňa diýerler näme? Dini dünýä satmak diýerler. Onsoň şu zatda şu biziň aramyzda bar. Ve la telbisul hakka bil batyl. Hak bilen batyl garyşdyrma diýýär. Ve tektumul hakka ve entum ta'lemun. Haky bilip durup basyrma diýýär, bilýäňmi? Haky bilýäň ine kim eneň urşupdyr, hemsaýaň bilen, hak kim bilen? En, o hemsaýaň bilen. Haky basyrmaly däl. Şaýat bolmaly, eneň äleyhine bir şaýat bolmaly, dogry musulman boljak bolsaň. Dostuň dostuň urşupdyr, dostuň kim bilen urşupdyr? Başga biri bilen urşupdyr. Keseki bilen urşupdyr. Görüp duň, tagsyr kim bilen? Tagsyr dosuňda, Ve la tektumul hakka. Ve tektumul hakka, ve la tektumul hakka diýip aýtdygy. Haky basyrmaly däl, be hiç bolman. Welewki nebsiňe ters bolsun ýaly. Ve entum ta'lemun, halki bilýärsiňiz. Namazy dogry ýerine ýetiriň, şu günki gün namaz nirde galgydy? Metjitler küllen boşagly. We atuz zekat, zekaty bermeklik. Sen şu günki gün zekata-da küllen ýol oýnaýarlar nagadar baýlar bilýäňmi? Ýogsam hadysda gelýär-de Allah teberek we taala şu ummaty küllen ynsanyýetde Hudaý taala baýlara şu gadar mal beripdir diýýär. Eger şu fakat zekatyny berersiň. Üşürini bersin, zekatyny bersin, ýeriň ýüzünde bir däne garyp galjak ýeri, hemme zady berjek. Emma bu günki gün biziň öz türkmen il aramyzda şu baýlara ýol öwretýärler nagadarlar bilýäňmi? Kämala gelýär, 5 million beren kişi bolýar ahun aga. Hawa, osam näme bu zekatymdan. On bir mydar özi alan kişi bolýar. Galanyny bar ahy oňa böwürip beren kişi bolýar. Kimi aldajak sen hi? Kimi aldajak sen? Şerigaty Hudaý Tagalaň dinini diýen basymlap şo görüp duran Hudaýa imanyň bolsa sen kimi aldajak sen şeýdemi? Otam şu aýdylýan zatlaryň ştada şda kimde-de bar bizde-de şu günki gün bolguly. Ki ýa beni Israil diýip aýtýar Allah Tagala eý beni Israililer olara ýüzlenip aýdylypdyr şolara ýüzlenip aýdylan zat eýnen şu günki gün biziň aramyzda-da bar şolar şerigata durmapdyrlar bizem şu günki şerigata durmasak biziň-de başymyza eýnen şu bela gelýär. Ýa beni Israil zkurû ni'metiyelleti en'amtu aleýkum we enni faddaltukum alel alemin Ýa beni Israil eý Israiliň oglanlary Eý, Abdulla, Allanyň bendeleriniň oglanlary! Uzkurû ni'metiyelleti en'amtu aleýkum, Men size nygmatlar berdim, şo nygmatlary ýatlaň diýýär Allah Tagala. Nygmatlary ýatlamakda näme bolýar? Şükürgüzar bolýaň-da. Indi bagan sen şu hesap et, Hudaý Tagala ynsan nägadar muhabbeti bolmaly bilýäňmi? Şu hemme zat şondan-da. Hemme zat şondan. Felýenzuryl insanu ila taami. Taamyň gözle-de, sufrany gözle. Her bir gaýsyň gözle aga. Kim berýär? Allah Tagalaň işi. Nogty bar, tüwsi bar, eti bar, lubýasy bar, sebzisi bar. Haýsy bir zat eken? Enna sababnal ma'a sabba. Ýagyny biz ýagdyrdyk diýýär-de. Ýagyn ýagmasa hiç zat gögermeýär. Summa şakaknal arda şakka. Ine şo ýagyn ýagyp dur alhamdulillah. Ine lekin ýer tagta geler, ölüp ýatan däneleri bir gömüp gaýtýar. Allah biz ýardyk ýerde diýýär. Ýeri biz ýardyk. Fe enbetnâ fîhâ habba, dänäni biz gögertdik diýýär. We inaben, enguryňy-da bizden diýipdir. We zeýtunen, zeýtunyňy-da menden diýýär. We nahlan, hurmaňyzy-da bizden diýýär. We hadaika gulba, nagadar bag-bakjalar ki pişde-piş, çolaşbeti, olaň-da hemmesi menden diýýär. We fâkiheten we abba, hawa, miwaňyz-da menden, we abba, samanyňyz-da menden diýip Hudaý Tagala. Kim üçin? Meta'an lekum we li'en'amikum. Siziň peýdaňyz üçin, heýwanlaryň-da peýdasy üçin. Her bir nemet ike bar kimden Allah Tagaladan. Ve ma bikum min ni'metin fe min Allah. Her bir nemet bolsun Allah Tagaladan bilýär. Her bir nemet Allah Tagaladan. O zaman hemme kişiden beter kimi gawarmaly? Hudaý Tagalany gawarmaly. Berip duran aşyk. Şu wagt sen kalbyň sanjyp dursa, dogry nefesiň gelmän dursa, ha saňa bir hanabada öljek bolup duran adam bar, han kalbyny saňa hediýe bersele. Ha, bolýan zat, ehdaýa ozi bolýan zat-da, kalbyň zadyň öljek bolup durka, özi wesýet edýär ýa oglan uşakkasyna ejaza berýärler, sen şo hanabadadan nagadar memnun bolarsyň. Nagadar memnun bolarsyň. Ýa harjyň tapman durka, kalbyňa ýa haýsy bir ýeriňe milisirip gelende, şoň harjyny beren adamdan nagadar memnun bolarsyň. Nagadar memnun bolarsyň. Ýeriňe äpet düşüp durka, şoň äpedine gelip bir sem zat aňryk alyp beren bolsa-da, nagadar memnun bolarsyň. Hudaý Tagala saňa nagadarha nygmat berýär, bilýäňmi? Oglan bolana, on-on iki ýyl, on üç ýyl, on bäş ýyl, gelip-de bir bir zat sebäp edip-de, seň oglan bolmaklygyňa sebäp bolsa, nagadar şondan manyhy memnun bolarsyň, bilýäňmi? Oň şo taýdan hakyky memnun bolmaklyk kimden bolmaly? Allah jelle jelaluhudan bolmaly ki, her bir nemet şondan, Uzkurû ni'metiyelleti en'amtu aleýkum, şu nygmatlary ýatlamaklyk gerek. Ondan soňra, Ve enni faddaltukum alel alemin, Eý, beni Israililer, men size fazylet berdim tamamy alemiýana diýýär. Älem jahandaky adamlara Allah Tagala şu ýehudileri fazylet beripdir. Haýsy zamanyň adamlaryna? Şo zamanyň adamlaryna Allah Tagala fazylet beripdir diýýär. Ýüz onunjy aýat Sure-i Aly Imranda Hudaý Tagala näme diýýär? Kuntum haýra ummetin uhrijat linnas. Siz behterin ummet kim? Biz diýipdir. Ummeti Muhammed diýipdir-de. Olar öz zamanyň aňyr başy bar ahym bir sylagly adamlarymyşjik. Allah Tagala şolary näme sylapdyr. Hop sylanan adamlar ho geçen adamlar-da. Musa aleyhisselam bilen biziň pygamberimiziň arasy bar-a 4000 ýyl bar diýýär. Isa aleyhisselam biziň pygamberimiziň arasy palançy näçe ýüz ýyl? Musa aleyhisselam biziň pygamberimiziň arasy tagryban 4000 ýyl, belki şaýat ondan haň göräýin 2000 ýyl bar diýýär. Ybraýym aleyhisselam 4000 ýyl bar diýýär. Olam hop olara nygmat beripdir. Bular näme aýdylypdy? Hop olar dädeleri, öteleri, geçenleri da. Bular da şoňa yftihar etýärler. Musa biziň pygamberimiz. Bize Towrat berildi. Bize falan edildi. Şolaň üsti bilen şo zamanyň musulmanlary şolar bolupdyrlar, dindarlar şolar bolupdyrlar dämi? Eýni oglan uşagy şo bafazylet näme? Ene-ata bafazylet, oglan uşagy-da baý. Ýöne wagty kelen şerigata durmasaň, o bir beýti parsy bar-a, Girem ki pederi to fazyl diýýär-de. Girem ki pederi to fazyl, liken az fazly peder tora çy hasyl. Seň dädeň ahun, seň dädeň hoja, seň dädeň seýit, Seň dädeň hüjreden çykmaýan, seň dädeň metjitden galmaýan, seň dädeň doga kabul bolmaýan. Girem ki pederi to fazyl. Ha dädeň gawy adam, sen hoja taýfadan, ha sen kese taýfadan, ha sen palan taýfadan, sen berimli taýfadan, sen gaýratly taýfadan, sen edermen taýfadan, sen seýit taýfadan. Hop, girem ki pederi to fazyl. Liken az fazly peder tora çasyl. Saňa näme ýetdi? Hoja bolup namazyňa gaýym durduňmy? Zekatyňa gaýym durduňmy? Üçlügiňe gaýym durduňmy? Hijabyňa gaýym durduňmy? Sakgalyňa gaýym durduňmy? Mährem namährem näme? Ýöne ady hoja. Ol hojalyk bilen eger pygambaryň tohumy tiji bolmaklyk bilen adama şerigat inlemäni dereje bolýan bolsa, Ebu Lehebiň derejesi hem öksen gökde bolmaly. Emma Tebbet ýeda Ebi Leheb gelip durýar. Şo-da pygambaryň agasy-da, şo tohmy tişden-dä, şeýdämi? Emma şerigata görä bolmadyk derek näme? Başyna lanat geler, bilýärsiňmi? Hem dünýede, hem ahyretde. Onsoň kune şeýle, Wenni faddaltukum alel alemin, şda-da Hudaý Tagala bize öz şu ýaşap berşimizde haýsy fazylet bize beripdir, ahundan edipdir, bizi hojadan edipdir, seýitden edipdir, haýsy bir gawdan edipdir, şol gawulyklaryň aňyrda bolup-da biz bärde şerigat depelämiz bilen bize hiç zat bolmaýar. We şura-da pygamberzada-da Emma Allah Tagala şula şol berlen nygmatlaryň gadryny bilmedi, şolara näme diýdi? Gaýrul magduby aleýhim diýdi. Allah Tagalaň gahry, gazabyna, lagnatyna giriftar bolan adamlar bolup galdylar. Näme diýip? Şo hojalygyny saklamapdyrlar, seýitligini saklamapdyrlar, pygamberzadyny saklamapdyrlar, näme peýda bar ondan? Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Şo taýdan şeýle bolmaly. Habardar bolmaly. Hop, ineme nesihat berildi. Indemeýäňmi? Hak bilen batyly batyrma, Men Allaň nygmatlaryny ýatla, diňe Meni Alladan gork, haky batyrma, hak bilen batyly gatyşdyrma, namazyňy gaýym dur, inheme Hudaý saňa aýdyp dur, aýdyp dur, gulak gerýän adam tapmak kyn bolgur şo zamanda şolardan. Allatagala indi näme etýär bilýäňmi? Gorkuzýar şolary. Külli terbiýetde şu iki zat asyl we awal Hudaý Tagala buşluk berip başlady-da, Sylag etdi, eý beni Israýylylar, eý Allanyň bendeleriniň oglan-uşaklary, oglanlary diýdi-de, gaty sylag etdi. Atlaryny Kuranda getirdi, pak kelamynda getirdi. Ta kyýamat çenli okyljak. Emma indi olar sylagy-hormaty götermäni, hiç derňemäni, pygambere iman getirmäni hi, inäle kem aýdylýana gulak asylmaýar, indi gorkuzýar Hudaý Tagala. Şu wagtda biz oglan-uşagyň terbiýesinde-de şu iki zat asylly geldi. Şu iki zat jaýyna gelmeli-de. Arada hökümetde gürrüň berenimizde, Ahun aga sen beter gaty aýtýaň diýýär-de. Men gaty aýtmasaň eden akla diýdim men. Gaty aýtmasaň eden akla. Men Hudaý Tagala-da gaty aýtdyryn diýjek. Sen jennete aýt diýýär, jähenneme aýt diýýär. Jähenneme aýt diýýär, jennete aýt diýýär. Ýok, gaty aýtmak diýýär, gaty ýerine gaty aýtmaly, ýumşak ýerine ýumşak aýtmaly. Beýle her gaýsynyň öz jaýy bar. Sen şol oglan-uşagyňa diýdim, oňa diýdim, hesap urdum. Sen şol oglan-uşagyňa öz diýeniňi etdirjek bolsaň, hemmesini hanam-janam diýip etdirip bolýarmy? Sen şo öýüňde sekizden oglan goşaň bol, güne göze näçe şoň näçesine gaharlanýaň. Näçesini-de söýýäň. Hetmiş iki zat bolmaly. Hem muhabbet gerek, hem syýasat gerek. Ýogsam bolmaýar. Şu wagt şu türkmen iliniň gawşamaklygyna kim sebäp? Ahun-mollalar sebäp-dä. Şu dogry tälim bermeli-dä. O jumgadan o jumga, bir jumga gelseň, hemme günäleňe keffara. Haýsy günäleňe? Ýöne şeýdip goýýar-ha. Haýsy günäleňe? Günahan sagyraň ony kebire diýen günäler bar toba etmeseň Hudaý seni bagyşlamaýar nagadar kebire günäler bar Allah Resulyň lanaty bar başyňda Pygamber aleýhissalam kyrkdan elliden nagadar ha adamlar bar lanat eden adamlar barda şol lanat eden adamlaryň içine girseň fakat şo arak şerap ike şo toýda paýlanýar-a Arak şerap eke toýda paýlanýar adyna her bir zat dakaga sen wiski dak her näme dak fakat arak şerabyň öz hakynda on nefere lanat gelir on nefere bejerene ýöne getirene ýola alyp gaýdana hawa guýup berene paýlana ýene bir zat ene on nefere fakat bar ahyn şol arak satmaklyk arak içmeklik toýda gelip arak paýlamaklyk hakynda lanat bar ohan sen namaz okada Allahu ekber diýe hudaý ýola okady Hudaý ola kolluk sen neýlesin ahym sen köp zada Hudaý tagalaň pygamberimiň lanatyna giriftar bolupdyň günahany kebire bar ohm biziň milletimiziň gawşamaklygyna şo sebäp ýa şo sebäp başga hiç zat sebäp däl ýa kän süýjülik aýdypdyrlar süýjülik aýdypdyrlar emma Hudaý tagala Erhamur Rahimin hemme ýerde süýjüdenak we-de adilçini Wettegu ýewmen la tejzi nefsun an nefsin şeý'a. We la ýukbalu minha şefa'a we la ýu'hadu minha adlu we la hum ýunsarun. Wetteku gorkuň ýewmen ol bir günüň azabyndan ki, la tejzi eda etmeýär. La tejzi ýagny gaýtaryp başarmaýar. Nämäni? Nefsun an nefsin şeý'a biri birinden hiç azaby gaýtaryp bilmeýän gün bar diýýär Hudaý Tagala. Şol günden siz gorkuň diýipdir. Bu gün köp zada partibaz etseň edersiň, dilewarlyk etseň edersiň, syparyş etseň edersiň, emma ol bir günden gorkuň ki, la tejzi eda etmeýä, nefsun an nefsin şeý'a, boýun almaýa hiç kim, hiç kimiň ýerine bir zady, hatda eneňi boýun almaýa. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi, ol bir gün iki adamdan garny bir doganyň gaçjak. Sen şu gün wursaň doganyň geläýýär, he? Ha, wursaň doganlygyň çagyraýarsyň. Emma o tada, Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi, ol bir güni ki adam dogany şondan gaçjak, we ummihi we abi, eneň gaçjak diýýär Hudaý saklasyn. Näjegem bolmasa şo güni ataň senden gaçjak diýýär. Häki enejem bar, goltujygyny alyp, gujajygyny alyp süýt berip, balam, çagam diýip, gijäň bir wagtynda ýatman aglap, eňräp, hi, şo ene şo tada gaçjak. We sahibetihi we beni, zenanaň-da senden gaçjak. Hatda oglan-uşaň-da senden gaçjak diýýär. Allatagala şo günden gorkuň diýipdir diýýär. Şoňa öwde bar. Wetteku gorkuň ol bir günden ki, ýewmen ol bir günüň azabyndan, la tejzi eda etmeýär, boýun almaýar, nefsun an nefsin şeý'e, bir adam başga bir zat bir adamdan hiç bir zady boýun almaýar, başga näme? We la ýukbelu minha şefa'a, bir adam başga bir adam hakynda şefaaty-da kabul edilmeýän günler bar. Haýsy gün? Kyýamat güni. Şefagat kabul edilmejek adamlar bar, şol günden gorkuň. Ve la yu'hadu minha adl, alynmaýar şo bir adamdan adl, fidýe alynmaýar diýdi, pul. Bilýäňmi? Hudaý Tagala Kuranda diýýär-de, ki eger kafirler lew enne ma fil ardy jemi'a, şu ýeriň bar ýok matasyny we mislehu ma'ahu, ýene-de şon ýalak liýeftedu bihi, fidýe bersin, Şu näme, nämeden çirim ki azapdan gutarsyn, mä tokabbile minhum, Allah kabul edilmeýär diýdi. Külli dünýä berjek ha. Ýene şuny ýalakda berjek. O ene, ata, dogan, gardaş olar dursun. Hemme zadyny berjek, nämeden çirim azapdan gutarjak. Mä tokabbile minhum. Olar üçin kabul edilmeýär. We lehum azabun alim. Ýuriduna en ýahruju minen nar. Şonda jähennemiň oduna lawurdap ýananda, oduň kenaryna gaçyp gelip, gaçyp gelip bilýäňmi? Şonda otdan çykjak bolýar diýýär. We ma hum biharijine minha çykarylmaýarlar. Ýa şondan yza gaýtarylýarlar diýýär. Hesap etsin. Şu adam bilýäňmi, oglan çykar bir sürşenjek sürşäýdik-dä bilýäňmi? Sürşenjek sürşende käte oglan ýamanlyk edip tyg goýýarlar soň. Ýa çöp goýýardylar. Sen şo bir desse tesewwür et, şo sürşenjegi. On bir oglan sürşüp barýany tesewwür et, eger şeýdip gaşyňy çitmeseň. Agyr degýär-de saňa. Bir sürşüp barýar, emany kesik, şeýt. Hotba-hot bar, gaşyňy şeýtýäň, eşidýäňmi? Nämeden çürim? Şol şu teleke ýagdaýda. Bizem Kuran okaýamyzda, jennetiň gürrüňine, jähennemiň gürrüňine şu tesewwür etmeli şony. Bilýäňmi? Sen şo biziň halk Zikri Nakşbendimizde şu ýürekden Allah, Allah diýip oturýaň-a, şo Allatagalany görüp duran etmeli, bilip duran etmeli çyndan şeýle. Jennetiň gürrüňini okaýaňda şu jennete girmejek bolsaň, hur gyz diýende şoň ak beden, owadan ýüz, gözleriniň ahuwyny tasawwur etmejek bolsaň, hol baglyklar aşagynda Akar akyp barýar, süýt akyp barýar, bal akyp barýar, arak-şerap akyp barýar. Şolary tasawwur etmejek bolsaň, ot diýlende ine lawurdap duran ot-da, sen şu wagt ýumurtga bir zat bişirende bir dene patdyllakan bir dene ýagdamyny heý-waý diýip barahym eliňi tutýan bolsaň, şo ody tasawwur etmeseň, otdan gorky ýüregiňe gelmeýär ýöne. Otdan ýüregiň gorka gelmeýär ýöne. Şony tasawwur etmeli. Hudaý Tagala akyl beripdir-da bize bilýäňmi? Akyl beripdir, tasawwur etýärsiň-da. Şo Hudaý Tagala Kurany teswire çekipdir-de, şoňa pikir etmeli. Namaza duraňda Hudaý Tagala sen aýtýan kelimäňe pikir etmeli. Hudaý Tagala azamatyny şu Allahu Ekber diýýäňä, şu depedäki azamat ýadyňa düşsün. Pygamber Aleyhisselam diýýär, bir adam seždä gidende, bimesal Allahdan iki aýagyny sežde eden adam şo diýýär. Ýykylýaň-da sen şoňa garşy bilýäňmi? Şular pikir etmeli. Kuran okyp durkaň pikir etmeli. Şonda adama dogry täsir edýär. Ve la yuqbalu minha şefaatun ve la yu'khadu minha adl. Fidýe, pul, ýene bir zat ässen kabul edilmeýär. Ve la hum yunsarun. Kömek de edilmeýär diýýär şolar. Erte kyýamatyň şeýle bir gün. Ştada görä näçe däne adam bir kömek almaklyga ýol bar-da. La tezzi nefsun an nefsin şeýe. Saňa biri gelip kömek edäýýär. Aý elçekä beýdip durmasana diýýär. Bu bilen bolmaýar käwagtlarda başga bir araçy adam getirmeli bolýar. Ve la yukbalu minha şefa'a, şefaat-da kabul edilmeýär. Hop, şefaat-da kabul edilmändir. Biriniň aýdanyna dost, el çekenini bagyşlasyny kabul etmändir. Başga bir ahundyr, molladyr, fermandardyr, bagşydardyr, araçy bolupdyr, munda kabul edilenoklar. Pul berjek, munda kabul edilenoklar diýýär. Şu zatlar şu dünýäň sebebi, ýagny rahaýydy-da, şeýle dälmi? Hop, gowum, taýfa bolupdyr, çozup aljaklamy? Wela hum ýunsurun kömek de edilmeýär diýýär. Hemmesini Hudaý Tagala baglap goýupdyr, bilýäňmi? Onuň şu bäsi ilmi bar ýöne. Wela ýukbalu minha şefa'a. Şefaat kabul edilmeýär şu zada kyýamat güni diýipdir. Hop, biziň imanymyz bar ki, kyýamat güni şefaat bar. Onda bu aýa näme? Öyle şu aýa şu ewden Allah Teala we aminu kafirlere diýip dur şuny. Iman getirin diýip dur da. Kafirlere şefaat ýok diýip aýtdy. Hok aýatyň özi başda näme bolýar bilýäň? Aýat diýip eden bir zat diýip gelýär. Oň sada şony şoparyny düşünmeli bilýäň. O ýa Ahmet han Kuran pur tafsirinde bar ahim munazarasyny sen görýäň-a. Şahul diýip bir zat bir zat diýip gelýär-de. Oň şu nirde bar diýýär-de baba, şu nirde bolmaklyk gerek ýa. Kullu Kuran düşünýän adam şuny sada düşünmeli özi. Sada Hudaý tebrik şefaat ýok diýip dur. Şu öwde bir kep geçipdir. Şu öwdäki kemleýän kepe görä sen hetmi bir zat düşünmeli bolýarsyň-da şeýle dälmi? Hawa. Hem-de bilen hem hereket bolmaýar. Ýa hamana ştada näme eken? Ve la telbisul hakka bil batil ve la tektumul hakda. Waw getir akalam la aýtmakdyr Hudaý taşlady. Atf diýýär, bilýäňmi? Sen öwki bilen yzkyny düşünme bolýarsyň ýöne. O zaman şefaat ýok kim üçin? Kafirler üçin ýok. We imanly adamlara şefaat bar, haçan imanly gitseler, Sogap günäni çekýärler, hak we nasatlar berýärler, ozam ştada şu musulmanyň günäsi kän bolup, sogaby az bolup dur indi. Ozam şonda şo jähenneme aklama bolýar Allahyň edalatyna görä, şonda pygambarlardyr, ulamalardyr, şöhedalardyr, hafizany amili bi Kurandyr, ýumruk ýaly oglanjygyňdyr, ölen oglanjygyňdyr, şolar Hudaý Taala araçy edipdir barahym, şonda Hudaý Taala ejaza berýär, bar şefaat eda diýip. Allah Taala şo bendeden bir razy ýeri barda, Eý şporunda hamana sen bir hamana ogluň bar. Etýän hatalaryda bar. Ýöne bir söýen ýeriň-de bar şundan. Ha, söýen ýeriň-de bar. Onşa söýen ýeriňe görä ganymat bolsa bagşyljak sen şuny bilýäňmi? O tada Allah tebarek we taala şu imanyň berekedine Hudaý taala şu söýýän zady şo bar ahim şo tada şefaat nesip etjek. Kim üçin? Imanly adamlardan şirin. Haçan boljak? Allah şo bende imanly edipdir, razy şondan, bagyşlajak bolýar, ejaza berýär, osam şefaat bolýar. O ýaňky Aýatul Kürside bar-a. Aýatul Kürside Men zellezî ýeşfe'u indehu illa biizni. Allah Tagalaň ejazasyz, ejazasy bolmaýyn kim şefaat etjek diýdi. Ejaza bilen bolýandyr. Ve iz necceýnâkum min âli fir'aune yesûmûnekum sû'el azâbi yuzebbihûne ebnâekum ve yestehyûne nisâekum. We fi zalikum belâun min Rabbikum azim. Ýene Allah tebarek we taala şolar beren nygmatlaryny ýatlaýar. We iz nejjeýnâkum, ýatlaň ol bir wagty, ötenleň öçenleňizde nejjeýnâkum nejat berdik biz sizi diýýär. Kimden nejat berdik? Min âli Firaun, Firaunyň alyndan diýýär. Âli Firaun, Firaunyň ýaş gülen topar tohumy tijenden diýip aýtdy. Firaunda sada oglan uşak ýok, bilýäňmi? Oglan uşak ýok. Âli Firaun ýaly köne ummeti Firaun diýip aýtdy. O wagt ikimiz sada Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýeňa. Ýa Allah, Allah Taala Pygamber Muhammed salawat ber, rahmatlaň indir, ali Muhammed, kulli ummeti Muhammed, şonda näme murat bolýar? Diňe Pygamber ýaranlary däl, bilen Pygamberiň alyndan hesap bolýar. Şo mana baranda. Ha kimden nejat berdik? Ali Firaundan size nejat berdik. Näme diýerler? Firaunyň ady näme? Walid ibn Reýyan Walid ibn, adyny ýazdyň, Walid ibn Mus'ab bin Reýan diýýär. Ady Walidmiş şu Firaun. Firaun näme lakaplarymış şonuň. Hamana şu Eýran patyşalaryny Kesra diýerlermiş şu lakaplary. Ady näme Perwiz. Diýýär. Ta Molla Zerbeni han rahmetullahi aleyh biziň bir ulakan ussatlarymyzyň ussady bir haýbatly adam höwri öz nowunda. Bir äjip bir sorag-jogap goýup bar, her bir fenide ökde. Otam maňa bir bir gün zeň urupdyr bilýäň. Bir maňa zeň urupdyr şeýle-şeýle, Molana meň oglanym boldy diýipdir. Hawa, şoňa at gerek diýipdir. Näçenji oglany? Ikilenji oglanym. Awalka näme goýdun diýipdir. Perwiz goýdun diýipdir. Maňa Fergon goýar diýip aýtdy. Awalka Perwiz goýan bolsa maňa Fergon goý diýipdir. Perwiz kim? Pygamber Hudaýam namazyny bölek-bölek eden-de şol kafire maruf-da, şeýdämi? Sen musulman bolup bar ahym, ogluňa şoňa terbiýe dakmaklyk äsden gelşikli däl ýöne. Zerur ulakan bolsa öwez etmeklik gerek. Muňa näme dakdyň? Perwiz dakdym. Oňa Ferowun goýar diýipdir diýýär. Subhanallah. Ferowun diýenleri lakap. Şo zamanda Müsüriň patyşalarynyň lakaby şo. Ittifakan özi esaretden farsmyşdyk diýýär-de. Fars zaban. Esaret farsmyşdyk. Soram şu tap baryp durasa Müsürde zatda iddiaýy hudaýy etýär bilýäňmi? Ýöne Seýdidiň özi içi bilýär hudaý däldigini. Şeýle görä gabul diýýär. Lekad alimte ma enzele haula eý Fer'aun, Musa aleyhisselam diýýär-de, lekad alimte diýipdir ha. Ýöne le alimte-de diýmepdir-de, kad alimte-de diýmepdir. Lekad alimte, ýöne dewist derset, ýüze ýüzde, ýene ýüz üstüne sen bilýärsiň, ma enzele haulai, şu Tewraty indermedi, illa rabbus semawati wal ard. Şu asmany ýeri ýaradan Allah Taala indirgidi. Sen şuny gat'an bilip durň sen diýýär-de. Ýöne näme? Tekepbur bar, bilýäňmi? Bilip dur ahym. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Bilip dur, ýagyn edip dur Hudaýdan şi, şu pygambar şi. Şoň tarapyndan gelip dur ha ýene wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa diýýär. Zulum ýüzünden inkar etýärler. Ulluk talap etýärler, bilýäňmi? Sen şu gün tekepbur bar, tekepbur şu oglan uşaga bir zady öwretmelidir şu oglan uşaga. Oglan uşaga bagşy diýmäni öwret. Görýäňmi, hem saňa oglan bilen uruşýar, tagsyr kimde seň ogluňda. Gyzyň bolsun, ogluň bolsun, tekepbur Azazil ra har kerd, bi zindany länet gireftar kerd, eger biz oglan-uşak üçin tekepbur bolsa gara, hiç şek etme, dogry şeýtan bilen dogan oglan şu. Gümrah bolar geljekde. Geljekde gümrah bolar. Tekepbur oglan-uşak ýalňyşýarmy? Bilip dur, ýalňyşyşynda hetmin şoňa bagyşla diýdiriň. Goý döwülsin oglan şu wagtdan bilýäňmi? Ýogsam ertirki gün bar ahyň boýny bugra bolandan soňra hiç wagtda başartmaz. Haka hak diýmeklik Hudaý Tagalaň ulakan bir towfygydyr ha. Haka hak diýmeklik. Görýäňmi sen Fergon, Fergon bilip dur. Näme haka hak diýmeýär? Tekepbur bar. Ha, şoňa men Fer Ýahudiler-de şeýle-de. Ýahudiler ol bilýärmiş ýa pygamber, a sen geljegini bilýärlermiş. Adyna çenli ekin çykyp goýupdyrlar. Hatda Siddik Farugyň ekin çykyp goýupdyrlar taryhda gelýär. Hemmesini bilýänler. Näme kabul etmän tekepbur bar. Onuň üçin oglan-uşaga hetmin biz bagyşla diýmäni öwretmeli. Özüň de bolmaly. Bir wagt bir nahak aýalyňa gaharlanaýaň, hetmin bagyşla diý. Şol sada hak sen paýmal edip durduň, haky nahak edip durduň, sen ştada nefsiň döwmeseň, şu ýerde onda nefsperestlik işi. Her kim bolaga sen hakdan-a gözle däl sen. Ýalňyşypdyrsyň agada, nahak gaharlanypdyrsyň. Walahy bir zat ýalňyşypdyň, göwne degipdirsiň. Walla baýat garşy diýmeli ýogsam haky depeläp duran adam bolýar. Tekepbur diýenler şu. Hudaý seni nämeden tutup nämeden bagşlajagyny bilmeýär. Oňa Firaun ýaňky Welid ibn Musab bin Reýan şu tada şolara gaty gaty azap berýärmiş. Ýesumunakum ýetirýärler size, dadyrýarlar näme? Su'el azap. Aňrybaş teleke azaplary, şekenjeleri berýärlermiş. Näme şekenje? Ýuzebbihune abnaakum. Oglan-uşaklaryny damak çalýardy diýýär. Oglanjyklary öldürýärlermiş. Nämeden çürim? Muhtelef rowaýatlar bar. Bir rowaýatda çykyr şu Fer'on, ýaňky Welid ibn Musab diýen Fer'onlary diş görüpdir diýýär. Diş görüpdir, dişinde bir ot gelýär, tamam şu Fer'onyň geptileri ot alýar. O Beni Israilile septili ot alanak diýýär. Şonda gaty gorkup durdy diýýär adam. Munam ýorupdyrlar näme gardaş, şolardan bir däne adam indi wujuda geljek, seň tajy-tagtyňy dargatjak diýdiler diýýär. Şeýlemi hawa, şondan osama çagajyklary öldürmäge durýar. Ýagny Musa aleyhisselam kowumyndan kessek diýip bolsa, şolardan her kim dünýä gelse, ene şu wagt nähorum ýaňky Hany Behdaş bar, külli Misri kontrol alypdyrlar, kim gewreli, ýa Kuran basylyp bolýan zatda däl ol. Kim göwreli, kim göwreli, hemmesi elinde, şo çagajyk dünýä boljak ýerinde şo gödek dula diýerdi. Dünýä gelip oglanjykmy şonda kelen kesýär diýýär. Nagadar agyr zat bilýäňmi? Ýuzebbihune abnakum we ýestehýune nisaakum. Zenana bolsaň goýarlarmyş, gyzy çygar bolsa. Näme geljek biziň kenizimiz bolar. Gullugymyz eder. We fi zalikum şu Hudaý Tagalaň size nejat bermekliginde Ferowundan belaun min rabbikum azim. Bir terjimesi Şu Hudaýdan ulakan bir näme enamy bar, ihsany bar size. We fi zalikum şiş Firawunyň şu bolsa azap getiripdi, şu bolsa kynçylyga saldy, şunda ne belaun bir ulakan imtihan bar diýip Hudaý Tagala. Imtihan adam iddiasy bar, adam şu iddiasyna görä tutulýar da. Bäzem bolýar da adam bir kep aýdaýaň, şu bir kep bilen tutulaýaň bilýäň. Ebu Ubeýde bin Jerrah radiyallahu anhu Ebu Ubeýdäň dädesiniň ady Galaban Abdullahdyr. Indi Jarrah şuň kakasynyň ady. Ebu Ubeýde beni Jarrah diýipdirler. Ebu Ubeýde beni Abdullah ýa Amr diýmek. Dädesiniň ady tutmapdyr. Näme diýip? Şol araplaryň arasynda biri dädesini öldürse, şoň ogly diýmeýärdi diýýär-de. O kakasyna nisbet berýärdi diýýär. Hazreti Ebu Ubeýde razyýallahu anhu Pygamberimiz Ebu Ubeýde fil jenne diýe, aşeri mübeşşeräň biri şu dädesini öldüripdir diýe. Näporum? Jeňge Uhud bolýar. Jeňgi Uhud ýa Jeňgi Bedr, iki jeň birden diýýär. Otam ýaňkyň dädesi bir delawer adam, höwri batyr adam, höwri okçy, ok hata gitmeýän. Otam şu kafirlaryň jamatynyň içinde başyny sen garşy elini uzatýaň. Kafirlaryň jamatyndaka ýaňky ogly şu musulmanlara garşy bakyp dogry dädesi ogluny belleýär. Dädesi çoparym Malahym ýagny öz butperestlisine höwre gaýym. Kafirlaryň jamatynda dädesi, ogly pygambaryň jamatynda. Oň dädesi bu tadan şu gölläp barahym ýa ogluny belleýär. Ok gyşyk gitýär. Ýene bir belleýär, ýene gyşyk gitýär. Ýene bir belleýär, ýene gyşyk gitýär. Otam ýaňky Ebu Ubeýdäň ýanyndaky musulmanlar oň kakyp aý dädem urşaşam bolmaly diýdi. Dädem urşaşyp dur diýdi. Oklap ok dogry oklap beline bilen ak diýdi diýdi. Ýogsam dogry gurjak diýdi. Siperini tutup dogry şoňa degmeli. Onda diýdi dädemiň ýüreginde kofr bar diýdi. Allaha dogry ynam ýok diýdi. Meň öňümden bir çyksa şo diýdi. Gör men näme etýän diýdi. Onam şo kebe adam tutulypdyr şoň. Şo bir kep bar. Jeň başlaýar da oň. Oň dädesi bir şahsewar, batyr adam şu öňünden geleni ýykyp barýar, öňünden geleni ýykyp barýar. Ta ki o-da şu gara sowulýar diýdi öňünden. Dädeň öňünden sowulýar. Diýse näme etseň de, ata ogul muhabbeti bar arada. Ol dädeň öňünden sowulýar diýýär. Ahyr bolmapdyr. Dogry aty öňüne sürüpdir-de. Oň şu dädesini şu atyň üstünden dolap atypdyr diýýär. Atasyny öldüren adam şo bilýäňmi? Adam öz aýdan kebine tutulýar. Hom şo daýdan ynsana imtihan bar-da. Ulakan imtihan näme? La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Şunda ulakan imtihan ýok adam. La ilaha illallah diýdim näme? Men Allahdan başga ilah tanymaýan. Laýyk ibadat, laýyk itaat fakat şo diýýäňde şeýdem. Fakat men şony bilýän diýip aýtdygyňda. Onuň şundan imtihan bar bilýäňmi? Şusun imtihan bar. O hata etmeýän ýokdur ýöne. O işi hata edeňde Çaramjyk näme bilýäň? Toba etmeli ýöne. Ýa kimde hata bolýar-da, nebsiň bir wagtda basaýar seni. Gözlemejek zadyň gözledaýar, ugruna gitmejek zadyň gitdiraýar, ýalňyş etdiraýar, ýalanyň gaharyny getirdaýar. Görseň marahym nebsiňe bilme bir edaýaň şu yz ýanyn öwrülmeli ýöne. Her kim hakynda bolsa öwrülmeli ýöne. We iz nejjeýnäkum, ýatlaň ol wagtyny ki, nejjeýnäkum, biz Alla sizi nejat berdik, kimden, min äli Firaun, Firaunyň alyndan, olar näme etýärdiler, ýesumunekum, dadyrýardylar size, ýetirýärdiler size, su'el azabi, azabyň telekesini, gaty-gaty azaplary, şikenjeleri size ýetirýärdiler, näporum, ýuzebbihune ebnäekum, oglanjyklaryňyzy, ogul bolsa damak çalýardylar, We ýestahýune nisaakum zenanalaryňyzy diri saklaýardylar. Näme üçin gul-gyrnak etmesin üçin? We fi zalikum Allah Tagalanyň şeýtmekliginde belaun min Rabbikum azim siziň azim Rabbyňyzdan bir ulakan imtihan bar. Eger şony ýaňky manakyn kynçylyklara mana etsek. Eger ýok näme? Min Rabbikum azim belaun ýagny bir ulakan bir näme? Sylag bar nämede? Şol Hudaý Tagalanyň size şol nejat bermekligi hakynda. Onam Allah Taala ýene-de beren nygmatlaryny aýtýar. Wa iz farakna bikumul bahra ýatlaň ol wagtyny ki, farakna biz ýardyk bikum siz üçin el bahra derýany, fe anjeýnakum biz sizi nejat berdik, we agrakna ale firaun Firawnyň alyny tohmy-diji bilen gabat bar ýoguny gark etdik, we entum tenzurun halyňky siz gözleýärdiňiz diýýär. Bu gürrüň haçanyň gürrüňi? Wagtyky Allah tebarek Musa aleyhisselam şonuň halyny berýär. Hulasy 30 ýyllap şo tada Musa aleyhisselam şol ýaňky Firawnyň öz ýanynda ýaşaýar. Otam olaň birini urýar-da, nahak birden ölapdyr-da o-da. Oň guw gaçyp çykyp gitýär. O on ýyl dagy ýaňky hezreti Şuaýb aleyhisselam ýanynda bolýar. O şo tada Balahym şoň hyzmatynda bolýar. Gyzyna Balahym durmuşa çykýar. O şo suratynda Balahym öýlenden soň oglan-uşak bolýar, mal-garalja bolýar, zat bolýar. Öwrülip gelýär, pygamberçiligini edipdir, pygamberçiligini aýdypdyr, dawat beripdir, in heme afetler zatlar köp olar dolanmanda ahyr Alla tebärek taala sen bular Alla git indi diýýär. Alla git diýýär bular. Şonda gije ýaňky septile Musa aleyhisselam gowuna gaçyp atýarlar. Kimden ýaňky Firaun elengenden. Onsoň şoň gaçyp atýarlar, gaty derýaýy Golzum, derýaýy Sorh diýýärler. Şu derýaýy Golzuma barýarlar soň. Giň derýa. Onsoň bu tarapdan yzdan Firawuny ýetip gelýär. Kale ashabu Musa, kale ashabu, felemma tera'al jem'ani kale ashabu Musa, inna lemudrakun diýdiler diýýär. Wagtyky iki jemaat bir-birini görüpdi, olar yzdan atdan çapyşdyryp, çapyşdyryp, çapyşdyryp gelýärler. Bularyň öňünde giň derýa, yzdan adam gelýär derýa şekilli, öwde derýa suw. Näme diýdi? Kale ashabu Musa, Musa aleyhisselam ýaranlar näme diýdi? Inna lemudrakun. Ha, ine eken ýetip batyl diýdi. Bir heläk edip batyl diýdi. Bir gapdal derýa, bir gapdal adam diýip äkitmeli. Iki däne derýaň arasyna galyp durlar. Bir derýa suwdan, bir derýa adamdan. Iki derýaň arasyna galypdyrlar. Musa aleyhisselam näme diýýär? Kale kella, hergiz bolmaz diýipdir. Inne ma'iýe Rabbi seýehdin. Meniň Rabbym Allah men bilen çalamtyk ýol açar diýipdir. Eger wagam bir adamyň niýeti dogry bolsa, hiç wagt Allah ony ýerde goýmaz ýani. Hiç wagt ýerde goýmaz. Men ýadymda-da bir tarap şu kötükden gelýärkä, kän gürrüňler saldy-da bilýäňmi, daş-töwerekden gürrüň saldy. Oňam şonda bir ýaşuly sakgallyň biri, ol meň özüm mende bir beýle şey din ugurda, diýanat ugurda çykan adam. Otam hal-oha soraşdy otam. Nähorum, näce, oýan, biýan. O meni görüp durna ýagdaý diýdi. Oňam şo maňa bir kep aýtdy ýöne. Sen şi Hudaý üçin etýän näme etýän işleň diýdi. Men hawa diýdim. Allah saňa ýol açar diýdi. Gaýgy etme diýdi. Şu bir kep eger bizde bolubilse, çyn biz Hudaý üçin bolubilsek bara. Inne ma'iýe Rabbi seýehdin. Hergiz Allah men bilen diýip duran ýagdaý iman ýürekde bolsa Allah ýol açar. Hiç wagtda ýerde goýup bermez bilýäňmi? Kale kella inne ma'iýe Rabbi seýehdin. Meniň Rabbym Allah men bilen, mededi men bilen, nusraty men bilen. Inäle kim maňa ýol açar? Fe-awhaýna ila Musa, Musa saňa biz wahyý etdik diýýär. An-idrib bi-asakel bahr, wur, ýagny taýagyňy derýa wur diýýär. Fenfelaka, şonda derýa açylýar onuň. Onki ýol boldy diýýär. Onki taýpam içdikle, onki ýol boldy diýýär. Fenfelaka, ket-tawdil azim, uly-kon dag ýaly suwlar bir-birine agyp, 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 onki ýol gup-gurja ýol boldy diýýär. Onsoň bular şeýle geçip gitýärler. Onsoň Musa sen gowmy, şu ahyrky adam geçende, o Firaun ile aňyrdan gelýär-de, o biz üçin açylyp, olar girdi diýýär, bilýäňmi? Musa sen gowuň ahyr çykany şodur, olaň-da ahyr gireni şodur, hemme derýa Hudaý sen emrine hälçül gulp diýen ýarak baglanýar, bar ýok gark bolýar. Gözleriniň öňünde gark bolupdyr, ýöne eşitmedi-de. Gözleriniň öňünde Hudaý Tagala şolary nabut edipdir. We iz ned we iz farakna ýatlaň ol wagtyny ki, farakna biz Alla ýardyk kim üçin? Bikumul bahr nämäni ýarypdyr? Bikumul bahr siz üçin derýany ýardyk diýýär. Näme sylag bilýäňmi? Siz üçin derýany ýardyk. Fe anjeýnakum biz sizi nejat berdik. We agrakna ale firaun ale firawny biz gark etdik. We antum tenzurun halyňky siz gözläp durduňyz diýýär. Indi gözüňiz bilen gören zadyňyz şu nägadar ullakan sylag. Şu sylaglar nämäni isleýär? Hop, ybadat isleýär-de, etaat isleýär-de bilýäňmi? Adamda bar şu adamçylykda-da bir zat bar, adamda gadyrdan bolmaly bilýäňmi? Adam gadyrdan bolmaly. Sen birine ýagşylyk görüp dursuň. Şu wagt belanysy birisi adamda bar, tarap senden şeş şeýle ýagşylyk görýär. Sen bilen bir ýyl nä ýaşap bilen, iki ýyl ýaşap bilen nä, üç ýyl ýaşap bilen nä, on-onki ýylyň dosty. Bilýäň, on-onki ýylyň dosty gelýär senden şyn ýaljak bir ýamanlyk görýär-de. Ol ýalňyşypdyr-da, bilýäň, mäsum adam ynsan. Bir ýerde hata edipdir. Şoň hemmesini bir gapdal ýykyp bar ahym. Şol ne maňa şeý diýdi diýýär-de. Maňa palan etdi diýýär. Maňa beýtdi diýýär. Aslynda gadyrdan bolsaň o-da. Indi hemem saňa ýagşylyk edipdir. Gelipdir sen şu taýda birden ýalňyş edipdir. Şeýle sen gelip on-onki ýylyň dostlugyny Behem gurmaklyky. Pygamber Aleyhisselam zenanlar hakynda aýtýar şuny. Zenanlary gördüm diýýär Pygamber Aleyhisselam. Ki köpüsini diýýär jähennemde gördüm. Men ýa Resulallah näme sen üçin diýipdir da. Onda we ýekfurnel aşir adamsyna nagadyr etýär diýipdir da. Näme bir nagadyr etýär? Ömür saýy ýagşylyk etdigiz, aýda ýylda bir gün etmeseň senden haýyr görmen diýip aýtýar diýipdir. Özleri-de şeýleräk aç, ýa. Gawdan gawsa şeýle Kuranyň özüniň. Oň şolara göz eşitdim da. Zenana bolup batdy şo eşitýäň. Ömür saýy ýagşylyk etmeýän, kertop mä, sogan mä, ýumurtga mä, näme diýseň getirip durun. Aýda ýylda bir diýen etmeseň, boldy otam. Senden haýyr göremak diýýär ol. Men şonda käwagtda Pygamberden dilini awşam bolmaýşy diýýän-dä bilýäňmi. Her näçe gaw diýeniň bilen şo bolup batdy şo. Allah Taala maaf etsin, istiğfar etýänlere, toba etýänlere Allah mähribandyr ki bilýäň. Otam şoparym Hudaý Tagalaň Beren nygmatlaryň agyň gadyr bilmeli. Allah Tagala bize ihsan etdi bilýäňmi? Bizi musulman dünýä getiripdir. Onuň üçin gadyr bilmeli. Şu zamanda Hudaý ihsan etdir, şu ýola getiripdir bilýäňmi? Agam towhid düşündiripdir, sünnet düşündiripdir. Lagal biz şuny bilýäs, biz günäkär. Lagal biz şuny bilýäs şeýle. Lagal etýän günämizi bilýäs, günädigini. Şu ulakan döwlet da inşallah. Dua edeliň Allah Tagaladan, fazlyndan ki Hudaý Tagala bizi öz aýtýan bendesi etmeklige towfyk bersin. Inşallah Taala günälerden gaçmaklyga doga edeýliň, taatlar kylmaklyga doga edeýliň. Gawy adamlar bilen, gawy hanawada, gawy içer maşgalalar bilen gatnaşmaklyk, telekeden de göwräňi çekmeklik, şu üç zat adamda bolsa, inşallah şoň bereketine umyt bar, şu ebedi menzile inşallah biz sag-aman aşaýlyk. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.